Yevropa Gepleyer Erkin Türkmen Radyosu. Salam gaderli illeşler. Bugün biz daşary ýurtdaky türkmenler bolup, esasanam Türkmenistanyň protest hereketine onun esasy güýç bolup duran demokratik türkmen oppozisiýasynyň adamlary bolup, bir näçe ýyl mundan ol dünýäden öten eginleşmeli. Ol Timur Serkerde diýip tanalýady halk arasynda. Murat Geldi Döwletowyň ýadyýarlaryna başlanan gepleşigimde başlaýar. Murat Geldi Döwletow barada bir umumy düşünje bermek üçin biraz bir giriş hökmüne aýtmak üçin bir näçe faktlary hem zerur maglumatlary men DBT ýani Demokratik Watan Türkmenistan gepleşiginiň esaslandyrjysy hem de onuň bir näçe ýyldan bäri üýtgösi baş tutany bolup gelýän Murat Gurbanowa sözü geçirýän. Murat başlygyna söz senden onu Murat Geldi egineşimi hakynda bir maglumat berýän adamlara. Assalamu alaikum hormatly watandaşlar. Assalamu alaikum şu efire gelen oğlunu gyýylar. Tawul akynda program şu ýaly efire çağıryp bize söz berýärdi. Hormatly illeşler, ine bir näçe mundar bizim aramızdan Murat Geldi ýa-ni aýryldy. Murat Geldi bir üýtgeşi adamdy. Ol her wagt Türkmenistanyň halky, Türkmenistan erkin bolar, adalatly ýaşar, onuň geljegi diňe öser we gowy bolar diýip arzu edýärdi. Men oňdan günne gurlaşýardym. Günne ertiden turdugy maňa jaň edýärdi. Sebäbi oň ýaşaýan ýeri Omsk bolansoň, şu Omsk Irak bolýar-da bize görä, Ýewropa görä, Fransa görä. Şoň üçin her wagt 6-7 jaň edýärdi maňa ýerden. Maslahatlaşýardyk, pikirleşýärdik. Türkmenistan barada köp gurulmalar edýärdik onuň bilen. Nähili üýtgeşikler etmeli, nähili reformalar geçirmeli, bizim halkymyz haýsy urda ösmeli. Bir topar zatlar gurlaşýardyk, gaty, çuňur we gaty şol arzuwly gurlaşyp türkmen halkyny östüreli, Türkmenistanyň kömegden diýip hereketler edýär. Günüň bir güni men ýa-ni habar aldım Murat Geldi aýryldy diýip. Oň bir agyr kesel bardy, öňden gelýär. Aýryldy diýen ýok boldy. Ýok boldy. Oň bir agyr kesel bardy, ine şu keselden arly onu keseli aldy. Murat Geldi bizim aramyzda aktivistlar arasynda bir uly ýygaly. Ne ýanky diýişmeýär Murat Geldi bir näçe ýyldan bäri aramyzda ýok. Ýöne onuň galyk giden görüşündäki ýylar, onuň arzuwlary, onuň tama eden ýagny gowy niýetleri bizim aramyzda, bizim ýüregimizde şuňa. Murat Geldi bizim aktivistleriň ýagny gраждан aktivistleriň görüşüniň taryhyna uly ýygaly. Ol öz ýanky görüşü bilen soňky güne çeldi. Ine bir näçe sagatdan ölmelem bolsa, ýa soňky güne çeldi. Soňky sagatna çeldi görüşdi. Men ol ýaly edermen olanlary köp görmedim. Doýum aýdyn ömrümde. Ine şu ýaly bir edermen ýigidimiz, şu ýaly bir dogurdanam Serkerde diýsen Serkerde. Onuň bir lakamy wady Timur Serkerde diýip. Ine şol Timur Serkerde diýsen Serkerde hakyky. Sesi özüni alyp barşy, ýa-ni dogumly edýän işleri, pikirleri azat, gorkman aýdyşy, gorkman ýagny aktivistler bilen hem meni hem tankid edip ýagny pikirlerini aýdyp maslahatlaşyp gaty bir ajaýyp bolundy. Gynasam wagt hemmedadyny wagt hemmedar yer goýýardy we şu ýer gowy adamy Allah Taala aldy. Men şu gepleşimde näme diýjek bolýan, biz onu ýatdýar, biz onu unutmaýar. Şu ýaly ýygalan aktivistler üçin biz görüşmeli, soňuna çeldi. Ve men hem aktivistler aýdýan, bizim ykbalymyz belli däl.
bizim ykbalymyz halkymyza bagly, Allah Taala bagly. Bizim edýän hyzmatymyz halka, bizim edýän niyetlerimiz, bizim edýän arzuwlarymyz watan üçin, halk üçin hökman taryhta galar. Şoň üçin biz elimizi goýbermeliler, biz hökman görüşmeli. Murat geldi ýaly ogranlaryň şu görüşde ýyl galdyran üçin, şularyň ýanky ýakty ýa-da üçin biz görüşdi dowam etmeli. Şoň üçin men hem aktivistler ýüzlenýän, bizim halkymyz ýüzlenýän gahrymanlyk, hakyky gahrymanlyk ba aramyzda. Ol arkada gahryman, arkadan serdar ýaly gahryman aktivistleriň arasynda ýokdur. Bizim hakyky gahrymanlarymyz bar. Şol hakyky gahrymanlarymyzy biz unutmaly, her wagt ýatlap durmaly. Nesip bolsa men bir niýetim bar. Eger Türkmenistanda demokratiýa ýeňse, men meclise özüm birinji bilen ýürlenem. Murat Bey'in owazynda, Murat Bey'in ýadygary üçin ýa bir köçäň adyny ýa-da mektep adyny ýa bir ýyl galdyrar şol bütün geljekde halk şu ýaly gahrymanlary unutmaly ýaly. Şoň ýylyny bir ýadygar hökmünde bir ýerde galdyrar ýaly men hereket eder. Hoşta bu söz beren üçin. Akla saparga mena boldum. Murat köp sag bol, gaty gowy şeýle mähirli sözler aýtdyň Murat geldi barada. Ini üren şu bir dogry bellikleň bar. Men Murat geldiğini ýatlaýan, şoň häzir ölenini bu dünýäden ötüp gidene 4 ýyl bolanyna inanmak mümkin değil. Ol doğrudanam bir sana da jaň edýänim şo adam aýdýadyň, şo adam aýdýadyň Murat geldilerini pikir alışdyk zat diýip. Maňa da jaň edýärdi. Özüm ýöne bir jaň etmek däl, mudama bir pikir alışmak isleги bardy şol adamda. Men hayran alýan bir halkyň içinden çykan ol bir siýasatçy däl ahyryn. Ol harby işýär. Halkyň içinden çykan şeýle gowy bir dürüst, bir aýdyn pikirli adamdan biridi. Men hayran alýadym käwat bi. Buň özü harby. Mysal üçin aýdardyň bir komanda bermegi, bir nizam bilen ýüremegi, nizam bilen durmagy, şepewurul, sawurul ya yine şoň ýaly harby maksatlar bilen berilýän komandalary berip bilen adam bolmaly ýaly hamana. Emma şol görüş meselesinde de, siýasat meselesinde de, Türkmenistanyň geljegi meselesinde de men Murat Geldiň bir ören aýdyn pikirleri bardy. Şeýle bir öz pikirinden ýetirip bilýärdi ol. Şuňaly ýadymda düşýärmi, hani biziň aramyzda Enecan var, Nurcan var, Muhammed otur, Murat ikimi de näme. Onlar şeýle oňlar bilen çykyş etdik. Bizim o Timur Terkerde diýip ýürlenýärdik. Şol film gulalaşarsyňyz men pikirim bilen eger mümkin men çak edýänler. Sebebi ören gowy edip öz pikirlerini şonu ýetirip bilýärdi. Öz gurrundaşlaryna da, halka da, öz ara gurrunda da, ýaşlar ýaly çykyşlarymyzda da gaty gowy edip şonu jemläp halka bir güdürläp bilýärdi. Şolum hayran alaýmaly tarapy men şu öz lirikada gepleşen wagtlarymyzda Murat Geldiň şeýle öz pikirlerini aýdyn beýan edip bilýänini gonýadym hem begenýädim. Onuň bir ýene bir gylygy ol ilk başta dürli toparlara goşuljak bolupdyr da, goşulup duram. Şolaryň arasynda bir näçe wagt bolup şolaryň ýynaklaryna gatnaşypdyr. Şolar bilen pikir alşypdyr. Emma şu toparlaryň hiç biri şoň ruhy talaplaryny kanagatlandyrmandyr. Şonu aýtdy maňa. Men idi Akbarda paramen gizlämek diýdi. Men köp toparlara gatnaşdym diýdi. Şonuň gepini gurrumny dinledim. Etjek bolýan işlerini dinledim. Näme pikirleri bar? Sebäbi men idi özüme bir kwapdaş, öz pikirim bilen pikirdeş adamlary gözledim diýdi. Şoň netijesinde de diýdi, infomunda diýdi, ine siziň hem diýdi toparymda gelip şol ýaly gördüm bolýan idi. Men näme diýdi? Men ruhumy, men dünýä garaýşyma iň gowy gawat gelýän adamlar siz ekeniňiz diýdi. Şoň üçin diýdi, men siziň toparymyzy
şu devetani kimim dedi akolta paravatinin alıp barayan görüşmedi erkin jurnalist hem yazıcı yokumunu şu erkin Türkmenistan'ın yolunu katıp gördüm dedi. Şeytirmem ol te ömrünün ahirine seni biz bilen galbey. İnni käbir adamlar elbette aydıp bilir, ol kän başı toparlarda gatnaşıptır deyip. Elbette gatnaşıptır. Yöne ol onu gillen okdy. Näme üçin baranynam aýdýardy, näme üçin biziň ýanymyza gelendem, ýan-kaýdysym ýaly öz dili bilen aýtdy. Şoň üçin men dogry hatap edýän adam elbette diri adam öz ýoluny gözleýär, özü bilen ruhdaş, özü bilen pikirdeş adamlary gözleýär. Şo Muratgelliň iň soňunda bizi tapyp, bizim toparmyza goşulan onu da men örenbegenýän. Muratgelliň jaý jennetde bolsun, ýatan ýeri ýagty bolsun, ätýaşdan men öz iýleşlemede Muratgelliň dogurun hem dünýäden öten senetini ýatlatmakçy Muratgelli Döwletow, ýani Timur Serkerde 1970-nji ýylyň 6 aprelinde doğulan. Onun 2022-nji ýylyň 21-nji iýulunda da dünýäden ötdi. Ýok boldy. Murat, sen şu ýankaýdan pikiriň bilen men lalaşýan. İnşallah da bir gelecekte Türkmenistan'a dünýeler düzelse, düzgün döwlet kurulsa, elbette ýankaýdysyn ýaly bizim aramızdan adamlar parlamente, meclise yüzlenip şeyle inisiativa bilen, şeyle başlanış bilen orta açıktalar goýulardy. Yani Muratgelliň öz dowlan önü besen owasyny, Okan mektebine, umuman owada bir büýüstü goýulsa, hemen bir ady bir ýankaýdysyn ýaly bir ýylyň bir islen nemesine biz onu oň owasynyňky adamlara bir planat ediň diýip bilmek, ýani biz diňe teklip edip bileriz. Eger de adamlar şu öz owasynyňky adamlar Sibirde yaşasa da, Omsk'da yaşap ötse de öz iyili hakkında günlük pikir eden, öz iyilini adatlığa çıkarmak isläp soňky demeçenini başardığından görüşüp giden adamın ýadygarlygy ebedilik galsa oý. Inni sözi men Muratgelliňi gowy tanan, öz wagtyna bir näçe edek bile çykyş edip gören Nurjany geçirmek için. Nurjan, senin öz bilýän zatlaryň hakynda aýt, ýöne mikrofonuny açyk, öňürti ýapyk sen mikrofonu. Sabah vatandaşlar, yine bir gedek bağışlan biraz geç kaldım. Doğru diýäňiz hakykatda. Biz üçin Timur Serkerde'nin yani aramızdan ayrılmağı bir uly ýetdi. Gaty akylly, paýhasly, bu ideýalar berip ýaşlarym bu ýollary gönderen bir oglandy. Onun ýeri doldurulmaz. Murat Beyçeçin aýdana menem goşulýan biziň gahrmanlarymyzy, ha gahraman aktivistlerimizi, näçe gitge beren oglanlarymyzy hemmetini bir gahraman hükmünde biz olary hem ýatlap geçer, hem de gerekli yerlerde heykellerine gururs. Egerde halkymız agzybir bolup şol derece yetirse, yani bizi demokrasiya. Onun için halk agzybir bolmaly. Bizim bunyaly eden arzularımız hasıl olmak için Timur Serkerde'nin yeri bambaşkadır. Mekan cennet olsun. Başka diyecek zardım yok. Yine de dün bir TikTok açıldı. O tayda da oğlanlar köpsi değil baştan biri. Yani diye inha diye men diye Alişef Sahatova aýtdym diye aýtmaň, istifa etmeň, çykyş etmeň diye men şu taýdan yüzlenmek isleýän. Sen aýtmasaň, men aýtmasam, o başka bir aýtmasa, biz nädip demokrasiya geledik? Nädip biz çağlamada gowy günler taşlalyk? Yani büyüdüp bir gıra sıyrılmak yok. Hemmemiz bir agzybir bolmaly. Agzybirlige çağırmaly. Aýtam köp şunyaly çykyşlar etmeli. Halkyň 30-40 ýyllyk düşünjelerini başka dünýä garaýşlaryny üýtgetmeli. Sebäbi Niýazow öýle bir topum ekdi.
halkı mankuslaştırdı. Ne medeniyet kaldı, hiçbir zat yok yani o taydı Türkmenistan'da. Onun için menin diyecek olan zatım ağzı bir olalım, birimizi koldalım. Tawul Ola sağ ol. gatı goğufeller. Inni men häzir innik sözi ine jana geçirecek. Ýöne şonunum men bizim bir gatı ulu şahyrymyz Bappa Öklüň ýazan bir goşgusyny okap bermekçi. Ýa bir neme diýdim de menim aýtdym ony Muradam aýtdy. Şeyle Murat Gelli Döwletow ýani Timur Serkerde şeýle ýöneköy bir halkyň arasyndan çykan adam ýani bizim Türkmenistanyň Libap vilayatyna dogrup şu ýerde ösüp kemala gelen oglan. Emma ol diňe öz owasynyň ýa-da bolmasa öz vilayatynyň gaýrysy bilen näle külli türkmeniň aladasy bilen ýaşady. Şolan bir ören gowy tarapy. Türkmeniň öýedi bir kiçi millet. Gynantaram ine orta asyrlarda iň ulu milletlerden biri bolupdyr, iň ulu halklardan biri bolupdyr. Ýöne häzir şol uruşlar sebäpli hem başga ýurtlara toplum bolup köp göçenligi sebäpli Türkmenistanyň öz territoriýasynda häzir türkmenler bir aňry gitse bir 5-6 milyon halk bolup galdy. Ine bizim töweremizde halklaryň hemmesi bizden köpçülik. Şoň üçin biz eger bu asanlylygymyzyň üstüne türkmenler aýtmyşlaryň 5 öýlü türkmen bolup galansamyz, bir türkmeniň bölek bir çöp bolsa, birevi sygyrmasa Türkmenistana, öz arasyna sygyrmasa, onu biz hiç wagt döwletem bolup bilmez, adam şekilli, halkam milletem bolup bilmez. Biz özümizden gorap bilmez. Inni şu neme Timur Serkerde Murat Gelli Döwletow ýaly adamdan Türkmenistanyň bir çet gyralaryny ösüp ýetişen adamdan külli türkmen üçin göreşmegi geljege umit berýär. Geljege umit berýär. Diýmek Türkmenistanyň islenip künjegini dogulsa da, öňüne besse de türkmeniň ähli wekilleri bir zada gowy düşünýärler. Türkmenler bir bolmaly, bile bolmaly, agzybir bolmaly, bir-birine howanarlyk gözi bilen garamaly, hem de şeýdibem bir demokratik hukuk döwletini gurmaly Türkmenistanyna hemmekşe deňlik. Ine şeýle ulu pikir bilen ýaşap geçen bizim bir döwürdeşimiz ören gowy şahyr Bappa Öklüň diýerler. Onun kitabyny men özüm şuýda birinji gerek nemede Şwetsiýada çykardym. Öň çykarmadylar Bappa Öklüň goşularynyň diňe çağlar üçin ýadan nemelerini goşularyny bir kiçijik bir çelpek ýazyjak kitap edip çykardylar. Neresem öz dirika. Magarip neşriýatyna çykdy ol ýadymda. Sergin Şemalliýen ýaly bir at bilen çykdy. Ýöne onuň ullar üçin ýadan şuňur pikirli goşularyny ýygnap men Şwetsiýada özüm şonu gün neşriýatyna neşir etdim. Ona şondan bir goşu okap bermekçi. Şo wagtlar türkmenlere bir koloniýadyk türkmenlere de ortalar baran ýediler. Bagyşlan men şunu hakykat aýtaýyn. Bular haýwan, bular hiç bir zada düşünenok diýip. Şo köp gerek aýtalanyndan soň Bappa neresde şu goşuny ýazdy. Şoňa jogap ýokmunda. Menim giyimnim haýwan bolup söwüşerin hakyky. Gaýgynyň, kinäniň nedigin bilmän. Haýwan bolup söwüşerin hakyky. Haýwan diňe öňe gitmek bilýär. Haýwan bolup söwüşerin sap, halal, haramlaryň garşysyna haramsyz. Haýwan kimin diňe öňüme garap, karamlaryň garşysyna karamsyz. Haýwan bolup söwüşerin herhaçan, hileleriň garşysyna hilesiz. Deýus bolup meniň öňümden çykan, baryp Tanrysyndan aman dilesin. Aman zamanny näme bilsin haýwan, deýusmy, palçykmy, daşmy, ýok farky. Men haýwan, men öňe gitmegi bilýän. Aýagymdan gymmat, ýükümüň narhy. Ine şu Bappa neresden şol türkmenlere haýwan diýip kimsidýän döwürlerine beren jogabydy.
Her kim öz ömrü bilen, öz dörücülüğü bilen, öz ömrünü dirika bitirýän işleri bilen jogap berýär. Durmuşun goýan soraularyna da, türkmeni kimsi diýen näkeslere de, ýa bolmasa türkmeniň agzyny ağlardyp oň depesinde gargaýaly gagyrlap oturan Niýaz ýaly, Berdimuhammedow ýaly adamlaryň edýän sütemine de, ýa oppozisiýanyň içine gaçyp gelip owurluk edip gaçyp gelip bu taýda inni pors burayan näkeslerin garşysyna da her kim öz ömrü bilen, öz göreşi bilen jogap berýär. Inni şu arada son yeni de bir elbette dolan gepleşikler edip bileriz. Yöne bugün yeni de Timur Serkerden'in ömrüne gaydık gelelim. Murat Gelli Devlet Faradaki bir yaltı yağıtlamalarımızı devam edelim. Enecan onu söz senden inni başlayalım. Salam eýmäňize, salam alkyrta para söz beren üçin taňry ýalkasyn. Timur Serkerde diýemde ol ýoğulyna hawa 4 ýyl boldy. Wagt ýaman çalt etçe. Ýöne Timur Serkerde her zaman, her wagt biz bilen maslahatlaşyp, gowy maslahat berip, diňe Türkmenistanyň şu diktaturadan azad edilmegi barada şu adaletli Türkmenistan ýaşasyn diýip o bizim aramyzda gaty gowy göreşen adam ol. Men özüm Timur Serkerde diýen gowy tarapdan gowy maslahat beren, asuda, arasta yürekli, gowy bir ýolloş, bir söwüşde gidende bir gowy ýanyňa arkanda durjak adamlaryň biridi gaty gowy. Sürk öýeri o Omskda ýaşasa da ol diňe Türkmenistan öz watanım diýip ýüregi diňe Türkmenistan üçin ýüregi urýardy. Biziň aramyzda gaty agyr ýetki boldy. Bir ýene bir ýollaşmaz ýani gitdi. Biziň her ýyl her wagt hökman şular ýa-da mert ýütlemiz diýeniň ýaly ýa ýitirim bolýar ýa ýok bolýarlar biz üçin gaty agyr şol. Ýöne Timur Serkerde diýjek adam Murad ağa aýdyşýalam, eger şolar ýaly bir wagty bizim Türkmenistanymyz azat bolup şu demokratiýa gurulsa, bizim öz aktivistlerimize, şu aramyzda niçen adamlaryň her kimiň öz ýogulyň owasyna, şäherine şolar ýaly neme bir köçe ady da kılsa ýa bir ýadygarlyk bir zat gurulsa gaty gowy bolardy. Hani ýatlanmaly, tarihte galmaly adamlar. Hani Murat Gelli yatan yer ýalty bolsun, jaý jennetden bolsun. Biz onu hiç mal ýadymyzdan çykarmadyk. Ýadymyzdan çykarmarsam, yani oň beren maslahatlary biz bilen her wagt jaňlaşyp, biz bilen gepleşik etmesi biz üçin gaty bir gowy bir zatdy. Yani yeni aramyzda ýok, yeni de yatan yer ýalty bolsun. Jaý jennetden bolsun, iman aýlyny bersin. Çağlarına da, ýygyna galanlaryna da güýç kuwat bersin Allahan. Men aýtjak sözüm. Doğru. Enecan köp sag bol beren gurulun üçin, aýdan ýatlamalarymyz üçin. Elbette ol biziň eginleşlenmediň şu göreş başlanaly bäri 1989-njy ýylda köpçülikden başlandy da şol. Elbette ýekabara adamlar onun öňüm göreşip başlady. Ýöne hakyky gurulmaçylykly göreş 1989-njy ýylyň 1-nji sentýabryndan başlandy. Ýani biz haçanna Gazbirlik Demokratik Halk Hereketiniň döredemizde Aşgabatda ana şonu hakyky gurulmaçylykly syýasy göreş başlandy. Esasy şonun bäri wepat bolan ýa-da diriten ýa-da ýok bolan biziň eginleşlenmediň demokratik Türkmenistan uğruna görüşip ýörkä dünýäsini täzelen adamlaryň iň uly ýadygarlygy elbette halkyň ýüreginde galar. Biziň ýüreklerimizde elmydama ýaşarlar, ýöne halkyň ýüregini öçmejek ýyl goýan adamlar hiç wadam ýitýänler. Buna öz watyny
Men şunu Saparmat Miyalov'a aýtdym. 1989 ýylyň 8 sentýabryna on kabinetine başabaş duruşamyzda men oňa şol o wagtlar türkmen diline garşy gidýärdi. Türkmen dilini hiç wagt döwlet dili edip bolmaz, ol taýinlän türkmen dili döwlet dili bolmagy diýip näme dogry siýasat ýöredýärdi. Şondan men oňa şey diýdim. Saparmat ataýç, türkmen dili 1920-nji ýyllarda, 30-njy ýyllarda döwlet dili bolupdyr. Şowa da taýin ekeni. Kommunistik partiyada türkmen dili ösýär. Sovet döwrüne, Sovet häkimeti döwrüne her ýyl ösüp barýardy. Diýmek onda şonça ýyl geçenden soň türkmen dili ösmänlerde gaýta öňkü gymmatynam ýitiripdir diýdim. Ýüregi ýarly şo sözi eşitip. Şondan ýene bir zat diýdim ama. Anha öz halkyna ýagşylyk eden adamlaň öz halkynyň arkasynda dağın gaýasy ýar bolup duran Gaýgysyz Atabaýew, Nidirbaý Aýtakow türkmen halky häzirem ýüregine göterip ýör. Şolary nähak günälen wagtlaryny da ony halk olar halk ýadyndan çykarmandyr. Häzirem çykaranok diýdim. Egerde sizem häzir türkmen dilini döwlet dili etmäge ýol açsaňyz, türkmen milli mertebesini gorasaňyz, saglygyny gorasaňyz, geljekde sizem halk edil şol gerçekler ýaly öz ýüregine göterer diýdim. Şonu bir diňşirgenli ol. Men pikir etdim, şunu alar oğuşu diýip, men şu geňeşim diýip. Ýöne gynansaňam, şo Mirzewulyň aty ýeter, gamçy ursan gaýrat ýeter diýişýär türkmeniň. Ol näetdi? SSR ýykylan wadyna Gaýgysyz Atabaýyň, Nidirbaý Aýtakowyň, Şaja Batyrowyň ýadygärliklerini yer bilen ýegsan etdi. Ýumurdy, atlaryny gadagan etdi, turatlaryny ýok etdirdi. Ol asyl şolaň hemmesiniň ýerine özü şolun yerini özü alacak bolýan ekeni. Ine on çıkaran netijesi ýagşy maslahatdan. Ýöne inni biz şol demokratik Türkmenistan uğruna görüşen oglan gyýylan gelecekdäki ýadygärlik hakynda gurrun edemizde men ýene bir redek ýatlatmak isleýän. Elbetde bu zatlar, bu teklipler halk gollamaly. Halkın gollan yerine ol ýadygärlikler gurularam, ol ýadygärliklere gülem oýlar, sarpada oýlar. Inni ýene de bir öz wagtyna Timur Serkerdäni tanan, oň bilen bile çykyş edip gören adamlardan aramyzda Muhammed Düýöz otyr. Muhammed hem öz diýjek zatlaryň bar bolsa, oň ýagty ýadygärlerine başlanan pikirlerini, sözlerini aýdyp bilersiň. Söz senden. Yeni örgedek salam vatandaşlar. Men Murat Gelli'ni ören irek tanıyan. Yani 12 yıl bundan önce dağı. Ol hemişe şu bizim çıkışlarımız görüp da edip ol bol iyiydi giderli biz bilen gepleşerdik. O zaman ben koordinasyon nisaveti döredemde de şu öňe çıkıp yüzünü açıp geplemeyen adam ören seyrekti. Şolun birdi. Ortmanı gelip öz sözünü ayıp beyan eden adamdan biri. Ol apozisiye diyen adam, öňe çıkan adam olsa şolun hemmesi bilen hem gepleşti. Gepleşmediği yok. Her gaýtyle maslahatlaşıp o ne değilim, o ne değilim. Bir burada şol için bir adam ki hiç zattan çekinmeyeni, korkmani, öz fikirini aydıp aladasan Türkmenistan bolan adam. İkinci şuna bellemeler Murat Gelli'nin özü vayenni. O Türkmenistan'da vayenni tankist bolup işler. Tankist bolup armiyada ulluk eder. Yani işler şu. Ondan sonra devlet tarafından Sarcaev vaktinde da Türkiye neme var vayenni institutuna okuwa uğradılan adam. Şu tayinam otoron. Şol üçün ol tayin bir kadr Türkmenistan. Yani sabrmenni neme armiyan tekniklerinde atlarını öğrenen adam. Yöne şol Türkmenistan'a gitmedi. Sebebi öz vicdanının karşısına gidesi gelmedi. Şol şon gurrun verdi. Menem gidip yoksa şu tarafta işler vermelerdim. Yöne men vicdanım çatmadı. Şona gitmedim men dedi. Türkmenistan'la ofisierler näil ýagdaýlaryny bilýän. Ýaşajak bolsaly öz saldatları eline beren saldatlaryny edip
azar edip oğurlap gününü görmeli. Men näme için öz durmuşumu şol ýanaklarda bulaşdyrayım diýip şol Türkmenistana öwrülip gitmedi adam. Şunu bir bellemeli. Sebebi şun ýanak edibilýän adam ören az. Olu vicdanlı, imanlı, insaplı adamlar. Öz vatanını süýýän adamlar. Şu sebepten ortaya da gidem bolsa ortayda şol nirdi işlete de güleranam gowy geçýärdi. Ol muhtaç adam bolup ýaşanny. Özüm hemişe hakyky işe terkerde diýişýänek şu tadaky bar türkmenleri ýygnap şolary ýol görkezip şolary ýygnap bile oturup gurbanlyk bellep şeýtirip ýören adam. Hemişe de arzuwuz şu Türkmenistany öwrülip barıp men öz hünerimi, öz watanymı goramaga sarp edeyim diýen adam. Şu sebepten ştardan gelip çykýan zat näme? Inni 4 ýyl boldy şu biziň aramyzdan çykdy. Watandaşlar teredin Türkmenistanyň 6 milyon jemgyýetinden günne adamlar ölýär. Ýöne şolaň hiç gaýsy ýatlaryna. Köpsem gynansagan şu Türkmenistanyna hatta öz yakın karnaşlar aradan çıkanna şoň aýatyna da barıp bilen atly. O ýatlanmaga inni hiç. Ay ýöne öz halkyň üçin bir zat etdim. Öz halkyň aladasyny etdim. Halkyň ösmegini ýurdun ösmegini öz goşundan goşdum. Şunu ýanak ýygnaklarda oturup şu ýatlanýar. Şola diri, ölüm bolsa diri. Innem gurrun hemen üstüne şon ýanak adamlara ýadygarlyk hemişe goýmaly. Sebebi näme üçin? Bir halk öşük bolsa, öz taryhyny onjak bolsa, çağala edermençiligi, watan söýgüni, öz watanyna hyzmat etmek öwrenjek bolsa, şon ýanak arasynda adamlar özlerine simbol bolmaly. Şonu bir halk arasy ötýär. Bizim ýurdumyzda kim haýsy karandadylan heykelini goýýarlar. Öz halkyn talan adamlar. Biz şolardan geçmeli. Hakyky ýurdu üçin hemme adamdan geçip öz watanyna, öz goşundan ösmegine, goşundan goşan adamlara biz hormatymy goýmany öwrenmeli. Şulam hökmen bolmaly, sebebi beýleki ösen döwletliň tejribesi şundan ibaret. Öz halky üçin bir zat eden adamlar şu halkyň simbolu bolup otyr. Şol üçin ola hiç wagt aýrylmaýar. Bir adam haramdada bolsa, öz halkyna cinayet eden bolsa, on heykeli gursa da, altından gursa da, kümüşden bolsa, brilliantdan bolsa, on tualaty öwürleýär. Aýöne öz ýurduna halis Allah hyzmat eden adamlaryň ýadygarlykları ol hemişelik bolýar. Şol üçin ýadygarlyk meselesini bizim aktivistlerimiz her gaýsy öz eden hyzmatyna göre hükmen bizim ýurdumyzda şolara ýadygarlyklar bolmaly bolar. Hükmen öz taryhyny tiýlejek bolsalar, arastaçylygy tiýlejek bolsalar, halk öşük bolsa, öz taryhyna boýanjak bolsalar, onda aktivistlere hormat goýmaly. Şunkun her günden beter bizim halkymyz şu zada yetdi. Şu aktivistlerin şu hareketleri eyyem şu aktivist adı muqaddes adı öwrüli. Inni her kim bir yerde öz meselesini çözebilmese aktivistlere çıkayıllip kellerine birinci soru şonludur. Yani aktivistler bize kömek edebilýär. Aktivistler bizim derdimizi beyan edebilýär diye. Görün nähilli, muqaddes zat öwrüli. Şu zatlaryň başgancysam, şu oğlanlardan. Ol intoňunda DBT halk hareketini saýlap boldy. Şuň DBT halk hareketin şonu ýatlap, ýygyna geçirip otyryp bütün halka aýdyp otyryp. Menem koordinasiýony sowetiň adyndan şoň aradan çıkan günni bütün Türkmenistanlara, bütün vatanmada aýtýan şun ýanak bir edermen oğlanymız bar aradan çykdy. Şol hemişe diri, şonu hemişe ýatlaýlyň. Şun kun vatandaşlar
münglerçe Türkmenistan'ın içinde adalet taf bilmeyen yören adamlar umidi aktivistler oldu. Aktivistler şolarda umid döretti. Biz eğer Türkmenistan'da bir cinayetkar tutturup bilmesegen, yönü ol tutulanından beter ulu ceza verip halkın arasında bir avara ediyor. Şol için halkın yüreklerinde şu aktivistler dolu umid öğretti. Şu ulu iş. Bir umidsiz adamlarda adaleti olan umidi öğretmektir. Vatandaşlar, görün, yani yakınlıkta Nuran'dan eden işi, birden 10 yaşlı çağa zorlap, 10 yaşlı çağa dünyanın İslamlık yerini, İslamlık dinine, imanına, vicdanına, şu bulmayan zatla hükümet derecesinde şunu zorlayan adamları kollap görün. Görün, devlet derecesinde 10 yaşlı çağını kıyıca zorlanı kollap son karşısında cinayet işini kaldırana. Doğru. Şunu Muhammed, neme başlamayayım üstadı, senin böyle, onun için Nuran'la eden o işi, Nuran'la açtı, şunu paş etti. açtı diye. Cerin Altıvan misalına, şunu öz gepleşirine ilki olup, şunu hemen açtı. Muradı Kimi'den devam ettik. Son benim Erkin Türkmenistan Ağbirlik Platforması Cerin Altıva bilen ayrıtınlıkta 10 kıydı var arada da gepleşik geçirdi. Devam ediverin. Ondan Ayça Kolyan'ım görün, biz münglerçe şu zatları, son yanak cinayette baş koşacak adamlar ertikun cevap verilmeliğini biz tubut ettik. Yani bir tuvur cinayetin övünü allığımız şu. Her bir cinayet erti hükmen cevap verilmelidir deyip biz cinayetkarları duydurduk. Ya indiki cinayet edecek adamların övünü aldık. Çağalarda umid öğrettik. Şundan başka muvaddesat var. Şol için bizim aktivistlerimiz, devlet Murat Gelli adamlar bizim halkımızın vicdanı, namusu. Doğru. Şol için bir şoları yatlaya. O zaman yine men bir daha da aydetim geliyor. Hükümetin içinde işlep veren vayenlileri. Şu sizin kardeşiniz. Siz bilen, siz yanak şolu da işlep biliyedi. Öyle Türkiye'de generalım olu biliyedi. Yöne general bolollu nirede türmede yatıyla. Bir vicdan, bir namus haramzade olup yönde. Halkın kahar kadavi şol orada. Siz bir namus olup halkın gözünü görünüp otuyorsunuz. Bu olsa halkın kahramanı olup otuyor. Şol için siz hem şondan uğralım. Siz hem şondan uğralım. Zalimlerin tarafında durma. Vaktiniz baka halkın tarafında durun. Halkın kahramanlığı uğurlu. Ülümüzde de sizin çağalarınız size kuvanık gelsin. Sana tanış bilişleriniz size kuvanık gelsin. Gelin şun kun, şu metaldan şuna alayım. Men devlet gelin yatan yeri yaktı olsun. Cay cennetten olsun bütün karnaşlarına sabır arzu etken hemen öz eginleşlerine üstünlük işlerine arzu etken. Köp sağ ol, Muhammed, öğren kovu gurrun verdin. Doğru diyen şol. İn sonunda halkın yüreğine, yadına, halk için, vatan için, yurt için adaletli görüş alıp baran adamları haliye. Hadir elbette Türkmenistan'da dine yarancangan yadigarlar dikiliye. Neme dine hükümeti diktatora hizmet eden şahirlerin kitaplar çıkıyor. Yönü olur vaatlayınlar adamlar. Dövür olsa çekli değil. O devam ediyor. Yaşayış çekli değil. Yaşayışın aydışları yalı başım yok, tamam yok. Vakt geçer, bağırıyor bir 40-50 yıl geçer. Hem yarancanlar yağıttan çıkar ya da bir yirenleyen adamlara öğürlerler, olan hiç kim onlara hormatam koymaz, yadigarlığını saklamaz. Hatta onlar öz doğun varmasına da gerek olmaz. Ama şun kun özünde gayrat tapıp, halkın arkasında duruyan, halkın eci vatı, halkın cebir görüyen vatı, halkın arkasında duran adamdan
ady ebedilik yaşar. Şu adalatly görüşde gorkman, çekinmen, diktatora sen ediyen işin galat, niye doğru, sen halka sütöm etme deyip bilen adamlan aatları ebedi yaşar. O tarihten öňden görülüp gelýänler. Inni men bizim aramızda Başta ýaş Murat Gelli'nin suratı yok mu? Suratını koyuyor yani. onu operatorymyz tapyp ýokman goýar. Men aýdaryn häzir bir öz elimizde, elimiziň aşagyna ýok. Ýöne onu operatorymyz ýokman tapyp goýar. Inni bizim aramızda häzir ýaş neslin wekillerim bar. Ana Seyit Uly bar aramızda. Seyit Uly men bilmedim sen görüş meýdanyna gelende görüp ýetişdiňmi ýa gepleşip ýetişdiňmi Murat Gelli Döwletow bilen ýani Timur Serkerde bilen ýa-da ýokmy? Ony tomoşaçylara, dinleýijilere özüň aýdarsyň. Hem de öz ýüregiňde nähili bir ýatlama galan bolsa Murat Gelli hakynda şonu aýdyp bilersiň häzir. Onda söz senden. Mikrofonuny aç, mikrofon ýap. Assalamu alaikum hemmeňizde. Timur Serkezde dip tanıyan Murat Geldi, yani Timur Serkezde Murat ağa bilen köp çıkış etýärdi. Çıkışlaryny köp izleýärdim. Her çıkışlaryny görýärdim. Benim hem şu görüş meýdanyna gelmegime şol sebäp boldy. Diňe mendel başga da onlarça yüzlerçe adamlara şu Timur Serkezde sebäp bolandyr dip bilýän. Timur Serkezde bilen men gürleş gördüm. Men Murat ağa mehmançylyga barpdym, şonda Murat ağa meni Timur Serkezde bilen gürleşdiripdi. Çay başynda oturup gürleşipdik. Eýem gürleşende de belli bir ýagny watany, öz türkmen halkyny, türkmen ýurduny alad edip der biz şular ýany adamlarla söwüşýäsine, şular ýany diktatora bilen söwüşýäs diýip der temany politika tarapdan nemitdi, ýöretdi. Gowadymdy men bir gezek gürleş görenim bolsam gowadymdy. Men eýret tarapyny bilemok. İnşallah Allah Taala jaýyn jennetden etsin. Izindaklaryny sawrersin inşallah. Sağ olun. Doğru. Köp sağ ol Seyit Uly. Onu diýmek seňem nesibäňde bar eken neme bilen Murat Gelli bilen iň adından bir gezek şeýle gürleşip görüpsiň. Duşmadygan bolsaň gürleşipsiň, pikir alşyp görüpsiň. Inni ýene-de egerde illeşlemeden bize goşulsa kimdir biri, ona da söz vermäge bizde mümkinçilik bar, wagtymyz bar intek. Şonuň üçin men Murat ýene-de bir gezek saňa söz beresim gelýär. Murat Gelliň ýene-de bir käbir aýtmaly taraplar bar bolsa, şolar barada da halka aýtsam bilen dinleýijilerimize men özüme her gerek öwran şo Murat Gelliň bir aýdyn pikirli oglanyny ýatlaýan. Şol ýanky başda aýdyşyny ýaly öň başy grup toparlara goşulyp şolaň arasynda özüne pikirdeş gözlänem bolsa tapmandyr. Şol neme türlü bir agressiv nemelerim bar da belki öz öz aýdyşyny ýaly Murat Türkmen protest hereketi iki hili topardan varat diýdiňde mundan bir 5 ýyl 4 ýyl bira diktatura karşı, rejime karşı görüşýänler var. Hem rejime karşı görüşýänlere karşı görüşýänler var diýip. Şol diýişiň ýaly Murat Gelli beýleki toparlarda bolanyny, ol toparlardaky adamlaryň pikiriniň dürüst dälligini, düzü ýorlu dälligini görüp soň ahyr netijede bize gelip goşuldy. Inni
sen devlete yani Demokratik Vatan Türkmenistan, Rusça adi Demokratический выбор Türkmenistan'a şol hareketin yol başladı. Şoň üçin ol esasan şol sizin hareketinizde boldy. Ýöne Erkin Türkmenistan toporu bilenem Murat Gelli ören gowy gatnaşykdy. Men hut özüme de kän gerek çan etdi. Şoň üçin şol ýaňy başlaýdy düşünmäli. Şu adine şu gepleşigi taýinnamyda şoňa taýinlik göremizde şoň görüp şoň ölen ýylyny görüp 22-nji ýylyň 21-nji iýuly şoň görüp bir hili adam gussa batýada. Nädip 4 ýyl geçdi iýem şoň gidenine diýip şoň ýok bolanyna dünýeden ötenine diýip ınanar ýalylar. Özüm şol bize geçen ok, onu eni canım aýtdy. Şoň Murat Gelliň, Timur Serkerden şu wagt aramyzda bolmagy nähili gowy bolardy. Egerde bolsa şol nähili gowy bolardy. Emma gynansaňam ol näsaglyk sebäpli hemem bir garaşylmadyk bir hadise bilen uçurap ören ir aramyzdan gitdi. Ýöne oňu aramyzdan oň owadoşlarynyň doğun garnaşynyň ýylleşleriniň Timur Serkerde onun ömrüne uwanmaga haklary bar. Şol barada biz ine şonu tasdiklap şugun ol barada gowy ýatlamalary getirdik. Indi Murat sen ýene de eger goşşakladyň bolsa onu söz senden. Awul akıl tapap. Yine öyle sözlerimde. Bir mawzudan gelýär. Yeni öyle sözlerinde doğrudan yalnızca Muhammed Ağa'da belirlek geçti, bir toprak aktivistler belirlek geçti. Timur Serker'de Gatı Kahramanoğlu'nun ihlaslı ve katı arası niyetli, arası fikirli, öz vatanını yankı üstücek olup şirket eden olan. Onun bir öz toprağı vardı olmuşta. Rusya'daki ofisyerler, Rusya'daki vayenler, yani Türkmen, orijini Türkmen olan Türkmenistan'ın gelip çıkan doğulun ve Türkmenistan'a vayen olu işleyen ya da daşörtte okap ondan Rusya'da yaşayan yani ulu bir toparlar vardı. O yerde vayenler yani harbi uluğuna işleyenler, harbi uluğuna ofisyerler şun toparına değişildi. Ben onunla bir yere kuruluştum. Beni yankı tanıştırdı ve şu toparın inne edil bir aktif yoldaşlığın biri oldu Timur Serker'de. Timur Serker'de tankist, benim tankist gulluğumda tankist bolum şoň üçin dilime çalt alıştı. Başta men onu bir gaty bir serýozny diýip gatap edemokdum bir. Ýöne bir aktivist öňe çykan ýaňy bir tejribe ýaňy aktivist diýip gatap etdim. Ondan ýöne biz bir gün oturup gürleşdik. Ve ýadyňyzda bolsa Döwlet Bakan wady bize garşy çykyş edýän Döwlet Bakan şo ýerde Timur Serker'de köp saatlar düşünürdüm. Men habarladım. Şondan soň biz dostlaşyp gittik we diňe aktivistlerle dost ýa-ni tarapymdan bady. Men şuraya bijan bolan ihlasly, haýkatly, ýüregi arasy, watan üçin jan bermän taýýar, janyny bermän gitdi. Oraya adamlar köp görmedim doğuşunda. Doğruyum. Hadi yektuk bolýar oraya gahrymanlar, hakyky gahryman. Yine Abdullah, Alişer ve beyliklerim olum gahrymanlygyň birleri. Olum ykballary doğru belli ýöne bizim aktivistlerimiz gatly Muhammed Ağa halkyň içinde awrat başlady. Halk olu ınamını bildirdi. Öňküýali sen watan öňüňi ýa ýene bir zat diýip ýa-ni emhemen ýa-ni diýen sözlerini gaýtalýary inni gowully kim halk üçin görüşýär, kim halk üçin janyny berýär, kim halka garşy görüşýär, kim halka garşy janyny berýär, halka garşy korrupsiýonер bolup ýa-ni narkotik satyp ligepeçiler ýörenler kim inni gowy düşdi. Halkymyz inni täze gece aktivistlerin bağlıya. Şoňa men gat berenýän şol ýolda da Timur Serker'de
esasy, yani fundamental olkity. Men gaty minnetdar ve häzirem ine şunem şoň sesi gulum. Bir ofitserski bir ses wady. Gurlarna da bir şeýle bir gurlýady bolýan. Men degen ýadym ýamna şu ýaly adamlar bagly. Şoň üçin kirkiçidäki garabek ýanky faýda çeldi şu hemme ersal iýnaýan hakyky şu ýerden şoň suwuny, topragyny gelip suwun içen öňü ösen gahrymanyň biri ine Timur Serkelde Murat Gelli. Biz şoň bilen işleş bildik. Şo bizim her wagt ýüregimizde sizinden bizim gahrymanyňyz. Men özüm aşwatly bolan aşwatly öňü ösenmen. Ne şol ogluny gatyly hormat oýadym ve onuň edin hereketleri, ihlasları, arzulary her wagt ýadymda galar. Şoň üçin men diýişim ýaly egerde biz ýeňbilsek, halkyň kömegine nesip bolsa diňe Murat Geldi beýle gahrymanylaram hökman bir hormatyny oýar. Olar Türkmenistan taryhyna girdiler. Olar Türkmenistanyň halk döwletiniň emele edýän wagty öz ýyllaryny galdyrdylar. Şoň üçin her görýän aktivistimiz bugün bar, erti ýok. Ol jany sizin üçin berýär. Şonu unutmaň watandaşlar. Kerki ýylyna da ýene bir güllenýär. Sağ bolun. Şu ýaly edermen ogluny bakyp ýetişdirmek üçin. Sağ bolun akyrda. Doğru. Inni şurada bir gaýtjatlarym bana bir Sovet döwründe gijeden iyice otururduk da oğlanlar bilen, yazıcılar bilen, şahirler bilen. Onun saçak başına şeyle bir batırgay gurrunlar edilerdi. Şeyle bir batırgay adamlar vardı. Ayın ha eğitmeli, beyitmeli deyip. Onun son perestroika döwrü geldi. Gorbaçov döwrü geldi. Söz azatlygy berildi. Onun şu döwürlerim intek şol saçak başına damak yırtıp ha deyip bir hili kahramançılık satyan adamlar var da. Emani Hasan 1989 ýylyň şol 1 sentýabryna bir Azýerlik Demokratik Halk Hereketini döretdikde gelin diýetlerni şolara dünkü saçak başyna şu damak ýırtan adamlara gelin göreşeliň Demokratik Türkmenistan gurulýyn şu Türkmenistanyň hukuk döwletini gurulýyn diýip çağırýar bolýan. Ay yok men nämetlem men işten aýraýmasynlar. Ya men agam jaýyň nowatyna dur. Men Azýerlik Halk Hereketine barsam, men agamyň jaý nowatyny köýdürerler. Ya bolmasa men çağırym nime girjek bolýar, instituta girjek bolýar. Şoňa instituta almazlar diýip şoňar uşak bahana tapyp şol saçak başına barıyor bir näçe ýyl şonuň batyrlyk satan adamlar edil sülünün jüýjesi ýalyp pytrap çöpe salamasyn gitdiler. Şonu ýatlamda men ýaman gaýra çümýän. Sebebi şu döwür 200 ýyl, 250 ýyl geçse de Maltumulin men elinde Maltumulin kitaby var da. Maltumulin 2 tomlyk kitaby, şu 2 tomlyk kitabynyň men elimde şu 1-nji tomy. Şol Maltumulin döwründe de şeýle bolupdyr. Şol goşguýuny men häzir baş üstüne diýen bir goşgusy bar. Şonu edilmeň şu gurrun berýän nememada ýagdaýym, wakalym şo barada Maltumulin öz döwrüne janyny ýakyp ýazyp gidipdir. Ýani bir saçak başyna batyrlyk satýan adamlar bar. Hememine şu Murat Gelli döwlet fiýaly, Timur Serkerde ýaly ya da beýleki adamlar ýalyny Abdukuliýew geçip gitdi bizim uly ýolbaşçylarymyzyň biri. Onuň Hudaýa şükür yenidem diri Nurberdi Nurmammedow var. Ona bir gümürtük ýagdaýda Bappa Göklüň wepat boldy. 1991-nji ýylyň ýalňyşmasam 23-nji dekabryna onu bir maşin kapdy. Ol maşiny kapdyran adamynyň ýanyny boşatyp goýberdiler. Hatda bir direktli şonu diernemediler. Şonuň üçin bizim özümizde bir ýüregimizde şeýle pikir gally şol waka ýönekünden bolan waka diýen. Bizim çakymyz şol Bappa Göklüň garşysyna gurunulan bir diversiýa bolmaly. Şonu ýok etmek üçin. Inni şol batyr adamlar uruş wagtyna haçanla şu gıllarda gelenine kılıç alıp öňe çykmaly bolanma ya bizim döwrümizde kılıçlar ýöne
galam alıp eline ya olmasa dine döş yerip eline bayda alıp çıkmalı bolanny yani kızlarga gelenne hakiki batırlar peýda bolýar. Şolar özüni meýalim edýär. Ol saçak başyndaky bokurdak ýyrtýan yalan batırlar bolsa olar ýitip gidýär. Şu arada Maltumulin şol baş üstüne diýen goşgyny okap bereň. Namart kimdir? Biler bolsaň, ne diýsem dir baş üstüne. Ezmaýyşyn kılar bolsaň, hiç tapylmaz iş üstüne. Murtun toğlap her yan tartar, hayvatı pelengden artar. Gök dep gürläp, damak yırtar, häzir bolan aş üstüne. Aş üstüne itdek hırlar, yersiz yere hardek harlar. Her tilki bir şiirdek gürler, mırdar ölün leş üstüne. Çöl yerde göwrek aldırma, ollu hoştur sır bildirme, lap edip dahan doldurma, cennan değil diş üstüne. Diýseler atlan ha atlan, suuluk çeýner misli sırtlan, yoğunu gayrata atlan, lagnat koyma riş üstüne. Insabın elden bırakmaz, maglum adamlıktan çıkmaz, bu sözüm hayvana yokmaz. Adam saklar, kuş üstüne. Maltın muli söwüş bolor, yigidin sırı paş bolor, ya baş verer, ya baş alır, goçoklar yolluş üstüne. Ine görüşüňiz ýaly döwürler üýtüye, asyrlar geçýär ýöne mert adamlar bilen namart adamlaryň häsiýeti öňküsi ýaly şol dowam edýär. Namart adamlar aşkynny batyrlyk satýarlar. Murat Gelli, Döwlet ýaly ýa-da biziň onlarça, ýüzlerçe beýleki tarapdarlarymyz olaň hemmesiniň häzir adyny tutup bolan Hudaýa şükür olan köpüsi diri hem Türkmenistanyna işler görüşüp görler. Gelecekte haçan Türkmenistanyny düzgün döwlet gurulanyny, adalatly hukuk döwleti gurulanyny biz olaryň hemmesiniň yüzlerçe adamlaryň, belki de müňlerçe adamlaryň adyny meýalim ederiz. Häzirlikçe görüş bar ýa şoň üçin hemme adamlaryň adyny açyk aýdyp bolanok. Hanni Murat Gelli köpüňiziň ýaňky belleşini ýaly ilen uzakda Sibirde ýaşap geçdi de soňky güneçenni öz halky üçin görüş dünýeden ötdi. Onu menim öz gezegimde Erkin Türkmenistan agyrlyk radio TV radiosynyň adyndan Murat Gelliň maşgalasyna, çağlaryna hem onun iyileşlerine uly minnetdarlyk bildirýän. Şeýle adamy yetiştiren kerki, yani Livap topragy, Türkmen topragy oňa elmydam bolup biler. Onu näme? Biziň gepleşigimizde gatnaşyp bugün Timur Serkerden ýaty ýadygärlygyna bagyşlanan gepleşikde öz ýatlamalarynda bilen çykyşdygyňyz üçin men size de hemmäňizden minnetdarlyk bildirýän. Gelecekte dine sağlıkta, birlikte hem gowy işler üçin, gowy maslahatlar üçin üýşmek bilen nesip etsin. Hem de häzirlikçe onu biz bugünkü gepleşigimizi tamamlaýarys. Gaderli iýleşler. Ýene de efirde duşýançak. Hoş, sağ olun. Hoş sağ olun. Sağ olun.